Türkmenistan'ın Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutunda Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 30 ýyllygy we Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň 80 ýyllygy münasibetli ýurdumyzda we daşary ýurtlarda hereket edýän UNESCO kafedralarynyň, kluplarynyň, federasiýalaryň we assosiasiýalaryň wekilleriniň gatnaşmagynda parahatçylyk we ynanşmak umumy adamzat ýörelgesi atly halkara maslahatyny geçirilmegi möhüm ähmiýetli boldy. Maslahat ýurdumyzyň we Russiýa Federasiýasynyň, Türkiýe döwletiniň, Belarus, Gyrgyz, Gazagystan, Täjikistan respublikalarynyň ýokary okuw mekdepleriniň, UNESCO-nyň kafedralarynyň, klublarynyň, assosiasiýalarynyň, federasiýalarynyň wekillerini bir meýdança jemläp parahatçylyk, ynanşmak, dostluk we umumy adamzat gymmatlyklary ýaly esasy ýörelgileri aralyp maslahatlaşmaga mümkinçilik döretdi. Bu içeri halkara gatnaşyklaryň putulandyrylmagyna, açyk we ynanşmaga esaslanýan gepleşikliň ýoly goýulmagyna, şeýle-de ýurtlaryň arasynda hyzmatdaşlygyň has edilmegine gönükdirlenler. Bu içeri halkara gatnaşyklaryň ilerledilmegine, açyk we ynanşmaga esaslanýan gepleşikliň ýoly goýulmagyna, şeýle-de ýurtlaryň arasynda hyzmatdaşlygyň has edilmegine gönükdirilen Türkmenistanyň dialog parahatçylygyň kepili atly başlanjynyň iş ýüzüne durmuşa geçirilýänine şaýatlyk edýär.